Assalamu alaykum vatandaşlar. İlki bilen geçen çıkışım dinleyenlere ödlenýän we ötünç soraýan. Ýok, o çıkışda aýdan zatlam, öňe süren pikirlem üçin näle? Aýdyş äheňim üçin. Diliňden dür döküp dursaňam, öz pikirini halka ýetirmäniň hem özüniň etikasy düzgün bolýar. We şo düzgün bolup, köp adamly auditoriýada çykyş etýänim unutup, gaharma bäs gelip bilmänim üçin. Men olaydan pikirlemiň arkasyna şuny gaýtaramam bolsa, ýöne ol äheňde gürlänim size sähelçe de bolsa negativ töreden bolsa, onda siz onu meniň ýaşlygyma göreň we bagyşlaň. İkinci yüzlenmem komentariyalar barady. İlki bilen like'larda ýa-da komentariyalarda meni gollan watandaşlarymyma öz minnetdarlygymy bildirýän. İslendik edilýän çykyşlarda, çağırışlarda, yüzlenişlerde video rolik barady. Alalaşmaýanlygyny gramatly beýan edip bilýänler bar, paýyş sözler bilen ýazylýan ýerler bar. Soň olara jogap bermek üçin ýene bir rolik taýýarlap beren doganlarymyz bar. Beýle paýyş sözli komentariyalar ýazýan oglanlarymyz biziň halk jemgyýetimiziň adamlary. Süre agzapsyz bolmaz. Olaryň biziň halkymyzyň bir bölegini düşünmegimiz gerek. Şeýle adamlar ýetişdirip bilýän jemgyýeti biziň özümiz döretdik. Bu häzirki ýagdaýa gelen jemgyýetimizi aň taýdan ütgetmek bir video roligiň işi däldigine düşünýändir. Beýle işlere ýyllar gerek we bir näçe ýyl özümiziň hemde öz jemgyýetimiziň üstünde işlemeli bolarys. Men bir tarapdan begenýän, şeýle pikirdäki adamlaryň halkyň sesini görýänligine, diňleýänligine, belki şu halkyň sesini köpräk eşdip, wagtyň geçmegi bilen pikirler ütkär diýen umydym bar. Ýöne häzirlikçe öz jemgyýetimiziň kemçiliklerini kabul edip, diňe öňe hereket etmeli we ähli negativlary şu haramzada tohuma gönükdirmek iň dogrusy bolarmyka diýen. Mehriban watandaşlar, biziň agdy birleşip bilmegimiz synadan geçip duratýan. Öňkü çykyşymda şu hereketleriň azajygam bolsa öýde süýşülmegine täsir edip bilerdiň umyt bilen ýüzlenipdim. Jany ýanan we özünden geçen doganlarymyz bellenen çyslo ýa-da güne garaşyp duranok. Biziň her birimiziň maksatymyz şu diktaturany ýok etmek. Onuň üçin hem ýeketäk ýol agdy birlikde hereket etmekdigini her birimizem düşünýäs. Eger Muhammed agaň diýen dogry mitingler bilen dünýäniň ünsüni şu diktatura çekip basyş etmeliýiseňizem, Halmurad aga ýa Sapar agaň diýen dogry ente garaşmalyýseňizem, ýok bu ýaşularyň hiçsiniň hem dogry däl, men özümçe hereket etjek diýseňizem, maksat şu agdy birleşjek bolsak, agdy birligimizi sud etjek bolsak, şu agdy birlikde haramzadaň ýogyna ýanjak bolsak, onda şu köçe çykan doganlarymyzy soňuna çenli gollamalyrys. Dogry, köçe çykylmanka entek ir taýýarlanalyň diýip çağırş etsegem, indi bir çykylandan soň şu doganlarymyzy gollap arkasyna durup bilmesek, sanymyzyň azlygy bilen agdy birligimize şek getirmek bolar, duşmany güldürmek bolar. Bu hereketi çaltlandyryp biljek, güýçlendirip biljek we iň täsirli häsiýeti berip biljek adamlar bolsa studentlerdir. Munyň sebäbini bilýändir. Bilmeýänem bolsaňyz Wikipediadan studentskое движение diýip okap bilersiňiz. Bu başlanan hereketi dogry düşünip, gollaw bermeli ýigitlerimiz, gyzlarymyz, ýagny daşary ýurtda okap beren talyplary ýüzlenýän. Edizji gelem, dostlam, doganlam. Siziň şu wagt garmonlaryňyz gaýnap duran wagty, köpüňiz söýgü diýip ýanyp köýüp berensiňiz. Köpüňiz hip-hop, R&B ýaly modern dünýäniň täze tolkunlaryna gezip berensiňiz. Köpüňiz ýylymdan pul uratmak üçin enam atam kösenýär, şoň üçin olara kömek edeýin diýip okuňyzy taşlap, okuw puluny gazanmak üçin nelegal işläp berensiňiz. Köpüňiz şol kösenýän talyplardan tapawutlanmak üçin gowja geyinip, gymmat brend eşikler giyip, telefonlar, sagatlaryňyz bilen gijeňläp beren bolmaňyz ahmal. Türkmenistanyň iň owadan ýerine düşülen klipleri, aýdymlary diňläp, howaý zatlara özüňizi gapdyrýansyňyz. Türkmen wäşileriniň bol usulja pürkollaryna gülüp, olardan hem beter kelpederek bolmany çalışýanyňyz amma. Sporda balet edip, esasan hem futbola stavkaja getýänliňiz amma. Her näme etseňizem siziň ýaşyňyzda size hiç kim dur diýip bilmez. Ýöne soň bütün ömür ýatlap geljek ýatlama birikdirýänsiňiz. Gynansaňam siziň talyplyk ýyllaňyz Türkmenistanyň iň kyn günlerine gabat geldi. Türkmenistanyň ykdysadyetini bilýänsiňiz. Belki bilmeýänligiňizem madyr. Şunu türkmençelep aýtsak, sakallan alyp murta ýelmenip beren ykdysadyetimiz bardy. Olam bady. Indi ogurlanyp ne sakal galdy, ne de murt. Şoň üçin hemme ýerde açlyk, ýetmezçilik, sakraşýan ýa işsizlik
24 sagatyň 3-den 2-sini sosial mediada geçirýäniňiz üçin belki şol diňleýän aýdymçylaryňyzyň we şeýleriňiziň sahypasyndan çykan wagtyňyz şular ýaly video roliga da gözüňiz düşer, ünsüňiz çekiler diýen umyt bilen size ýüzlenýän jigilem. Şu köçe çykkan dogonlarymyzy görýänsiňiz. Ýöne bulardan hem köpürek şol kelpet aýdymçylar we şeýler görýäňiz. Size netçe kaýşym şol videolar gepleşikler görüp biz şeýle ajaýyp bagtyar zamanada ýaşaýas diýenlerine ýekeje minut pauza basyp özüňizi onda näme üçin diýip soraň. Şol köçe çykkan dogonlarymyz goş odurnak içinde ajaýyp durmuşda näme üçin nalyş etýärler diýip soraň. Näme üçin ejemiz ýaly aýallar aglaýar, kakamyz ýaly adam özüni otlajak diýäk diýin. Eger bu zatlar görmemde de düşünýän, ýöne hereket etmäne gorkýan iseňiz, onda şolaň ýerine öz ene ataňy goýup görüň. Eger ejeňiz aglap, kakyňyz özüni otlajak diýip otursa da, şonda da gorkarsyňyzmy? Tebe bu kynçylyklar bugün bolmasa ertir her kimiň başynda. Bu şu kynçylyklaryň öňüni almak üçin siziň kömegiňiz gerek. Täze guruljak, adalatly, arassa, temiz, agzy bir jemgyýetiň fundamentyny uymana kömek ediňjigiler. Bu haramzadan ýok etmek üçin alınıp barlayan işlere, hareketlere aktiv gatnaşan taliplerimiz amma men olara minnetdarlyk bildirýän we olardan ýene bir gede geçjek kaýşym öz töweregiňizdäki taliplere bu işleri dogry manda, dogry ehengde, mylakatlyk bilen düşündirişlerinizi artdyryň. Sözümiň soňunda türkmen halkyna nusgolyk hereket eden köpçüliklerin halk hareketine gatnaşanlara baş eýip düzlenýän. Siziň bu ýakan oduňyzy siz bilen birlikde ähli halk bolup tutaşdyryp, alawladyp, iň soňunda haramzadan köşküniň öňünde ýakarsyn inşallah. Syýynly watan öz ederme neslini, olar togaw eder dyýda çökördi. Watan türkmenleriň mukaddesligi, diňe Allah wadyr senden ýokardy. Diňe Allah wadyr senden ýokardy. Syýynly watan öz ederme neslini, olar togaw eder dyýda çökördi. Vatan Türkmenlerin mukaddesi, Dine Allah vardır senden yokurdu. Türkmen vatan bilen birdir diri,